Prezident Serdar Berdimuhammedow Rus kardeşi Vladimir Putin'in çağırıklığı boyunca jahan uruşuna gadandan ýeňişiň 80 ýyllygy münasebetli Moskwada geçirilen tabara gatnaşýar. Bu aralykda sebäpleri büdjet işgärleri bayramçylyk çaralaryny çekilýär, mawtumly ýaşlar guramasy veteranlara sowgat gowşurýar. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Türkmen prezidentiniň uruş gahrymanlarynyň umumy edermenligine hormat sarpanyň nyşany hökmüne ýubiley dabaralaryna gatnaşanyny aýtdy. Şeýle resmi medeniýete görä Aşgabatda ýeňişiň 80 ýyllygy münasebetli halk hakydasy ýadygarlyklar toplumuna gül deselerini goýmak dabarasına halk maslahatynyň başçy Gurbanly Berdimuhammedow ýol başçylyk etdi. Adatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun döwlet sebäplerine ýeňiş güni münasebetli belenip geçilen jemgyýetçilik çaralary barada habar berýärler. Marwulatynyň sebäp merkezine büdjet işgärleri 9 may güni ýerden bak ot ýadygarlygyna gül deselerini goýmak çaralaryny çekildiler. Olaryň her biri gül deselerini we bayramçylyk şaharlaryny satyn almak üçin 50-70 manat aralygyna çykda jetdiler. Diýip sebit ýaşaýjy saýdýar. Mollany Pes köçetiniň uğruna geçirilen bayramçylyk dabarasyna çağlar bağlarynyň körpüleri hem gatnaşdyrylyp olaryň ene atalary hem gül deselerini satyn almak üçin 50 manat harajat çykarypdyrlar. Şäher häkimligi şeýle çärelere maliýe serişdelerini bölüp bermeýär. Ähli çykdyjylar büdjet işgärleriniň öz hasabyna ýapylýar. Diýip şäher ýaşaýjy saýdýar. Bu aralykda Günnegorun akyldar şahyry Mawtumly Pragynyň adyny götürýän ýaşar uramasynyň agdalary 1941-1945-nji ýyllaryň uruşuna gatnaşan ýa-da tyýylda zähmet çeken adamlary bayramçylyk sowgatlaryna gowşurýarlar. Uruş veteranlary we olaryň ýakynlary öýdlerine sowgat hökmüne gowşurulýan sinçeçki ýorgonlaryň arzan bahary sowgatlar bolanyny we şeýle sowgatlaryň öýdlerine derkar däldigini aýdýarlar. Mawtumly Pragynyň adyny götürýän ýaşlar uramasynyň agdalary ýurtdaky az sanly uruş veteranlarynyň ýa-da tyýylda galan adamlaryň her birine sowgat hökmüne 50 manatlyk ýorgon gowşurýar. Diýip Adatlyk radiosynyň çeşmeli aýdýar. Uruş veteranlary şeýle sowgatlar ederek özlerine pul serişdeler berilse has gowy bolardy diýerler. Derman alardylar, zerur ýmit önümlerini satyn alardylar. Diýip Adatlyň söhbetde şaraýdýarlar we häzirki wagtda olar üçin maliýe zerurlugynyň has möhüm bolanyny belleýärler. Uruş veteranlary tyýylda galan adamlar we olaryň ýakynlary Türkmenistan döwletiniň TV serişçileri baý bolanyny aýdyp özlerine pul sowgatlarynyň gowşurulmagy üçin mümkinçilikleriň bardygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň her ýerde ýeňiş güni münasebetde uruş veteranlaryny we tyýylda galan adamlary 200 manat meşberine pul sowgatlary gowşurulýar. Baý ýurt pul sowgatlarynyň meşberleriniň ujuýupsyz bolmagy bilen baglylykda tanqid edilýär. Galy berse Türkmenistana 1941-1945 ýyllaryň uruşuna gatnaşan ýa-da tyýylda zähmet çeken adamlara aýratyn pensiýalar bellenýär. Veteranlara gowşurulan sowgatlar her ýyl bayramçylyk tutarýança döwlet telewizionyasynda gaýta mahabatlandyrylýar. Diýip döwlet teleýalynyň bir tomoşaçy aýdýar. Bu sowgatlar uly ýaşly adamlara hiç ýyly derkar däl, bermeseler enaýy bolardy. Sintetik ýorgon bilen bir kysym medal gowşuryp kimi aldaýarlar. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Türkmenistanyň ýeňiş güni her ýylyň 9 maýyna diňjalys berilmezden belenip geçýär. Bu ýyl öňki ýyllardan tapawutlukda käbir döwlet sady drama teatrlaryna uruşa bagyşlanan sahna oýunlarynyň goýulmagy gadagyn edildi. Adatlyk radiosynyň habarçysy 8 maýda Balkan welaýatyna şeýle gadagynyň bolanyny gaýry berse de sosial ulgamlarda uruşyň wagt edilmegine garşy häkimetler tarapyndan ýaş raýatlaryň arasyna gurungdöşlükleriň geçirilendigini habar berdi. Türkmen portal neşrine görä 9 maýda Aşgabatyň Mawtumly adyna milli sady drama teatryna ýeňiş güni münasebetli konsert geçirilýär. Şeýle de şol gün Maya Kuliýew adyna milli konserwatoriýada hem bayramçylyk konserti guramalaşdyrylýar. Resmi habarlara görä ýurt boýunça başga da bir näçe bayramçylyk konsertler geçirilýär. Galy berse de Türkmenistanyň her ýyl 1941-1945-nji ýyllaryň uruşuna gadanan ýeňiş bilen baglylykda halk maslahatynyň başçy Gurbanly Berdimuhammedowyň atasy, prezident Serdar Berdimuhammedowyň garratasy Berdimuhammed Anaýewiň hem uruşa gatnaşanlygy her ýyl aýratynlyk tarýar. Hünermenleriň, tejribeli daýhanlaryň we yerli synçylaryň ençe meýilbäri bildirýän aladalaryna o huzurlugynaky suw meselelerini çözmek üçin prezident derejesinde berilýän tawşyryklara garamazdan ýurdun sebäplerindäki yer we suw meseleleriniň ýitileşmegi dowam edýär. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulşan daha şogully agronom hatardan çykkan ekrançylyk yerleriniň barha köpelýändigini aýdýar. Şuň 9 maýda gelip bolsan maglumatda aýdylmagyna görä, daha şogu sebäpiniň
Demirgazyk Günwatar etraplarına yeti su yetmezçiligi saklanyp galýar. AKTP Bollumsaz we Saparmurat Türkmenbaşy etraplarının ekin meydanlaryna şu wagda çenli suwun tassan berilmänini gaýdylýar. Saparmurat Türkmenbaşy AKTP etraplarına beýleki etraplarymyzda ýeriň ýagdaýyna laýyklykda gyş suwy we tarp şor ýuwuş suwy aýratynlykda berilmeli. Diýip Daşoğullu agronom Adatlygyň habarçysyna aýtdy. Hünermeniň düşündirmegine görä, Türkmenistanyň günorta, Günwatar sewitlerindäki ekrançylyk ýerlerinden tapawutlykda Demirgazyk sewitde ýerasty suw 50-100 metr çuňlukda däli 4-5 metr çuňlukda ýerleşýär. Daşow şertlerini ýeriň şoruny aýyrmak ýa-da azaltmakdan ýuwuş suwynyň tutulmagyna bagly. Ýuwuş suw berilmedik ýerde ahal marwulatlarynyň tapawutlykda göwgörüş alyp bolmaýar. Diýip Adatlygyň söhbetde saýtdy. Onuň tasdiklemegine görä, Saparmurat Türkmenbaşy AKTP Bollumsaz etraplarına häzirçenli gogoç ekilmeli ýerleriň bolu bilse 15 götermini ekiş geçirildi. Könürgönç, Şawat etraplarına Am derýadan bölünen Şawat we Hanyap kanallarının kesişýän çatyrygynda ýerleşýän iki etrapda häzir gogoç ekişi tamamlaýjy tapgyrda alınıp barylýar diýip hünermen aýtdy. Ýöne yerli agronomyň sözlerine görä, Ruhwelent etrapyndaky suw meselesi adamlarda uly alada döredýär. Ýete suw ýetmezçiligi sebäpli Ruhwelent etrapy 2 ýyl bäri pawta tapşyrmak borçnamasyndan azat edildi. Köp daýhan birleşigi ýapyldy. Suw ýetgen daýhan birleşiklerine döwlet ediňe buğday tapşyrmak borçnamasy saklanyp galdy. Ruhwelent etrapyna suw tassan ýok. Diýip agronom aýtdy. 8-nji maýda geçirilen hökümet meclisinde daýhanlaryň suw kynçylyklary barada hiç zat aýdylmady. Ýöne şu günler Hanyap kanalynyň MHM polisiýa işgärleri tarapyndan bir gödökçülükde saklanmagy. Kanaldaky suwun diňe Saparmurat Türkmenbaşy etrapynyň şahalçylyk bilen meşgullanýan daýhan birleşiklerine aktarylmagy häkimetleriň emele gelen ýagdaýy gaty gowy bilýänligini görkezýär diýip ýerli synça aýtdy. Hanyap kanalynyň bölünýän Was kanaly AKTP etrapynyň o huzurluğunu su bilen üpçün etmeli. Ýönül su 20 aprelde dol kesildi. Könürgönçlülere we Saparmurat Türkmenbaşy etrapynyň ekin ýerlerine su berýän Täzeýap kanaly bolsa sakatyndan gömüldi diýip Adatlyga gelen habarda edilýär. Ýaşaýjylaryň millek ýerlerine hem suw berilmedi. İrbaharda gowaça ekiljek ýerlere bir kontrol astynda suw berildi. Beýleki etraplarda Boldumsaz, AKTP etraplarynda bir damja suw görmedik. Daýhan birleşik ýerleri bar. Suýul boş galmak, ikinsiz galmak howpy uly. Diýip anonimlik şertinde urlaşan daýhan aýtdy. Onuň sözlerine görä, bugün 9-njy maý. Gogoça meydanlaryna ýuwuş suwy 10-njy maýda berilende hem ol ýer haçan tabyna gelip traktor göterer ýaly bolar. Giş sürülen ýerlerde iýun aýyna ekilen gogoçadan gowy hasyl alyp bolmaýar. Bu diňe daýhan üçin gury azap çykdyjy bolýar. Dogry, irbaharda kış ahyrynda kanallarda suw az boldy. Ýöne mesele suwun az bolmagynda däl. Was kanaly derýa ýaly uly. Hanyap kanalynyň iýni 120 metre goloy. Suw bolmady diýende hem iş başarýan häkimler bolan bolsa, bu suwy netijeli ulanyp suw problemasyny çözerdi. Diýip aýratynlykda urlaşylan başga bir daýhan aýtdy. Onun pikirçe mesele häkimleriň geleňsizligine ýa-da iş bilmezligine maýaý ortalap gelýär. Nasotlary bejermek, ýaplary arasalamak häkimetleriň ýadyna diňe şu wagt düşdi. Daşoguzda Sapargelli Mataýew, İhsan Gulmuradow ýaly iş bilýän häkimler ýolbaşy bellense, bu ýagdaýlara gelinmezdi diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Adatlyga pikirini aýdan daýhanlar soňky welayet häkimleri beýlede dursun. Etrap häkimleriniň hem halk bilen duşmaýanlygyny, o huzurluk işleriniň ýagdaýyny görmäge gelmeýänligini, netijede hatyrdan çykkan ýerleriň ýyl-ýyldan köpelýänligini aýdýarlar. Şu aralykda o huzurlugyna jogap berýän vice-premier Taňyrguly Ataxaliýew 8-nji maýda geçirilen hökümet meclisinde suwuruş we şor suw akabalaryny arasalamak, suw hozurluk desgalaryny awatlamak wagtynda degişli çareleriň görülýänligini aýtdy. Prezident Berdimuhammedow meselesiz hasabaty diňläp, o hozurluk puwdagynyň önümçülük kuwatyny dol peýdalanmagyň möhümdigini belledi we vice-premiere bir näçe tawşyryk berdi. Ýöne öňkü beren tawşyryklarynyň yerine ýetirilip ýetirilmänligi bilen gyzyklanmady.
Germaniýanyň täze kansleri Friedrich Merz wezipetiniň girismeginiň ilkinji günlerinden soň 9-njy maýda Brüsselse baryp Ýewropa Birleşigi we NATO bilen duşuk geçirýär. Suhepde halkary tahnasyna çykyp Nemis we Ýewropa dasary siýasatyna täze güýç getirmegi wada beren Merz'a bildirilen umytlar örän ýokary. Emma täze kansleriň wezipetini başlamagy biraz utançly ýagdaýda geçdi diýse bolar. Bundestag ilkinji gede kansleri taýlamak üçin 2 ýedek ses bermeli boldy. Sebäbi ilkinji ýedek ses berilende Merz'a 6 deputatyň sesi ýetmedi. Bu ýagda Ýewropa Birleşiginiň iň möhüm ýurdunyň lideri üçin garaşylýan uly goldaw däldi. Merz'in öňünde durýan iň gyzagly meseleleriň biri Amerikan administrasiýasy bilen bolan çylsyrmly gatnaşyklardyr. Birleşen Ştatlaryň häzirki administrasiýasy Nemis siýasatynyň urusdan soňky 10 ýyllyklarda bil baglan liberal dünýä tertibiniň ähli taraplaryna diýen ýaly sora goýýar. Merz Ukrainany goldamak üçin esasan Ýewropa ýurtlaryndan bolan meýillileriň koalisiýasyny döretmeli we has ähmetlisi Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'e garşy durmaly. Şeýle hem içerki meseleleri bar. 2023-nji we 2024-nji ýyllarda pese gaçan we şu ýyl hem gowşak bolmagyna garaşylýan Nemis ykdysadytyny gaýtadan janlandyrmak, şeýle de fevral aýyndaky saýlawlarda rekord derejede netije gazanyp ikinji ýere çykan we häzirki wagtda Merz'in merkezi takçy Hristiýan Demokratlar Partiýasy bilen deňeçer derejede goldaw alýan populist ultra takçy Germaniýa üçin alternatiwa, ýagny AfD partiýasyna garşy çäre tapmak gerek. Merz ýurduň berk garz düzgünlerine ütkesmeler giridip, gorunç harajatlaryny ýokarlandyrmak üçin mümkinçilik döretdi we infrastruktura üçin 500 milliard euro meçberinde çykdyjy meýilleşdirdi. Merz munyň ykdysadyty täzeden janlandyryp 4 ýyl soň geçiriljek saýlawlarda AfD-niň hasta güýçlenmegine sebäp bolup biljek nägileligiň öňüne almagyna umyd edýär. Merz şeýle hem Merkezi Ýewropanyň populist liderleri bolan Wengriýanyň premier ministri Viktor Orban we Slowakiýanyň premier ministri Robert Fico bilen görüşmeli bolar. Olar Ýewropa Birleşiginiň Ukrainany siýasy we maliýe taýdan goldamak boýunça tagallalaryny bökdäp, Kremle garşy has güýçli şäherleriň kabul edilmeginiň öňüne aldylar. Ýöne Merz'in öňündäki iň uly kynçylyk Amerikanyň prezidenti Donald Trump bilen bagly bolar. Kağıt yüzünde olaryň arasynda köp umumlyklary bar. İkide ýokary wezipä girismezden ozal siýasy ýerine ýetirje tejribesi az bolan ýöne kampaniýalaryň müdiriýetlerinde we golf meýdançalarynda tejribe toplan tasardan gelen adamlar hökmünde görüldi. Merz goly wagt içinde güýçli Atlantika tarapdarydy. Emma köp nemisler ýaly fevral aýynda geçirilen München howpsuzlyk konferensiýasynda Amerikanyň vice-prezidenti J.D. Vance'ın Ýewropa barada bildirilen ýiti tanqidindan we mart aýynda Aktamda Vladimir Zelenskiy bildirilen garaşlardan lapy keç boldy. Saýlawdaky ýeňsinden soň Merz Ýewropanyň Amerikadan garaşsyz bolmagyna çağırş etdi. Şeýle hem ol Amerikanyň ministrlerine nägilelik bildirip, olary Germaniýanyň içerki siýasatyna goşulmazlygy çağırdy. Bu ýagdaý Washingtonyň Germaniýanyň içerki howpsuzlyk gullugynyň AfD-ni ekstremist gurama hökmünde yglan etmek baradaky kararyna bildiren tanqidindan soň ýüze çykdy.